Onlar birazcık şalacını depresiya girelin. Как обычно onam yekece adam oňorya zümer depeler diýen klibi. Etdik onasını edelim. Dönün. Daşary ýurtda düşüpden gaýty ýurtda bilemok, ýöne ýanky agaç görkezmäň agam şu atmosferany berýär, şo bir könelge girmeli men şu matla. Ene şol atmosferany berýär. Krasna migrasyň. Zümer agamdan geçkiden yerden gurlaşalım. Gati emocionalny. Emocionalny. Ütköşki istadiýetine menen okçada emosional gidýär malach klivingde men aýdyn sana şo baý görkezmäň ýa-da ikinji kadr şo ulluq anagaçyň kukunyň ýanyna düşüpdiň. Ol owadan menen ýok diýjek gel bilýän bir zat ýetenek ýalykda içmele şo şolaýdy mıňdala emosional aýdym edipdiň bolyn kadr ýetenek agam. Maňa ýetenek men näli kadr gördüm şo taýdala da takaw sepil mraçny kadr gördüm. A sen maňa görkezdiň şu maç kadrynda näme işte şo mraçnystan soň açylasyn gelip bir genişlige ýekilge çykýar. Sen şo kadr görkezdiň. A samym jeli senin fadyň meni köp sözüňe düşünmek agam dogrymy deň. Şu fadyňda iminle sen okuyuşunda iminle şo derejede mraçnys var. Da takaw sepil işte. Men biraz şo hakda kadr göresim melerdi. Gece 15 sekundlar. Onun için derse gittik. Tất cả đam mê như một ngày tao dừng lại. Tôi là con đường hết âm nhạc đã trên bài hát và con đường bật lên thì những nốt nhạc ấy sẽ phải đi đâu. Tao sống với nó với chân ven tất cả tình yêu niềm tin mà tao có vì cuộc sống ngồi hạ đêm. Yeah, dừng lại ở sau khó. Và một ngày khi mình bước lên trên thành công đó, anh em xung quanh không được chứng tỏ. Âm nhạc bay xa kết nối tất cả và đây là cách mà tao hoàn ca mở nó ra một góc quý giá. Không thể tưởng tượng được những năm qua mày có thể tưởng tượng nổi vóc ngã trong mai lớn hơn nhưng mà cuộc đời này cũng là dành cao lớn những bước đi đầu chập chững man. Yeah, và ta tìm về nơi tương xứng. Yeah, let's go. Morris motor ýaglary Angliýanyň iň arasy ýaglarynyň biri bolup durýanlar. Sintetik, sintetik däl görnüşlerine çenläde badyr. Morris awtohyzmatlar siziň hyzmatyňyzda. Yerleşýän ýeri äne habarlaşmak üçin 72 30 0 bar. Allah maşallah bilmä geçip barar. Dedinin sonunu var. Dedinin yağmur hilege burada diyet çangsın angun. Ya maçta sloğum da uğraşan vaktir ada la yana böyle. Ay bir ya taydı var da işte değil mi? Karaçı meydanı ben için aşamayan kaydan yere gülküncerak varın ya. Bize bit o açık men ölçüs var mı? Diyen çünkü bize bit o taraflardan ne? Yani ya da bu var. Ermalaç bolya fon qowi gulli ala kadr qowi yana nixwatay Zümer ağam avda ağam men birdaday deyin başta sen aydan aydana şu muraşasız takosa berdim şu derecede berayda ağam
Önce bana yeten okştaydı, bana yeten okştaydı, kendi zat yeten ok. Uzaklardan böyle uzaklar. Yaşamdan uzaklar, bulmadı dünya seni uzaklar. Ben de uzaklar, ben de batarya yapmam uzaklar. Ekimde geldim ama seni uzaklar. Klip yasalarına, şu klipde, misal şu ruçkada görkezilýän bolsa, şol hukman suratda vaat etmeliler başını özünü, как будто aktör başını, главный aktör kinoda başını görkezilýär. Klipde şu takbiriye sokulmalı. Şu maşin başda görmedim, inden sonunda görýärmi çota. Kella dip koýberýär orada. Senki dälini alat. Şu görüp oturarlar. Senki dälini dip yani men şolar ýaly goýdy. Onun üçin diýjegim klip altıbar kartina şour lokatsiyada işte aýdana köp zadyňa düşünmedim agam näme gurulýanyňa bolyn şu ýerekde köpsine düşünen ýerim boldy şu düşünenje ýerimden alamda gören kadrlarym boldy işte mraçность bermän boldy simbolik kinoşny kadr edip soň mala çyk bolýan Karaş altıbar. Dalşy gittik, bolluk ýylan, bolluk dalşy gittik.